Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, habarlar gündölüğümüzi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Aşgabatda hayvanlar goruýjy aktivist Galina Kucherenko we onuň gyzy Valeriya 7 dekabrda ýerden öz öýlerinden zor bilen näwelli ýere alınıp gidildi. Bu arada Azatlyk Radiosuna habar beren Türkmenistanly gryjdan aktivisti Natalya Shabunyň sözüne göre 7 dekabrda ýerden näwelli adamlar Kucherenkanyň öýüniň gapysynyň gulpuny kesip jaýa giripdirler we başda Galinany, ýa-ni onuň gyzy Valeriýany alyp gidipdirler. Граждан активисти Наталья Шабунс şeýle diýär. Она позвонила мне сегодня часов, наверное, в 11 и кричала по телефону. Galina maňa şu ýerden sagat 11-de jaň edip öz öýüniň gapysyny näwelli adamlaryň demir kesýän bilen döwýändiklerini janygyp habar berdi. Men mundan soň Birleşen Milletler Guramatyna jaň etdim. Ýa-ni jaň edip diňe gyzyny tapdym. Ol maňa ejemek etdiler. Indi bolsa haýwanlary ýok etjek diýdiler diýip habar berdi. Galina ölümden halat etmek üçin ençeme pişigi we bir iti köçeden ýygnapdy. Valeriya meni ekdiýärler haýwanlary näme bolar gapyda açyk ýar sebäbi onu dövdüler diýip janykdy. Она говорит, меня увозят, а дверь остается открытой, потому что дверь взломали. Natalya Shabuns Galinanyň gyzy bilen gepleşenne, onuň ýyzyndan gelenleriň özlerini tanatmanlyklaryny, emma olaryň köplük bolanyny aýtdy. Natalya Shabunyň sözüne göre, ol Galina Kucherenkanyň öýüne baranyny, gapynyň ýapyk bolanyny, emma gapynyň ýüzüni onuň döwülüp açylanlygynyň ýyllarynyň galanlygyny habar berdi. Türkmenistanyň alternativ täzelikleri neşri Galina Kucherenkanyň we onuň gyzynyň ýagdaýy barada çap eden maglumatyny olaryň jaýynyň alynan suratlar hem ýerleşdirdi. Galina Kucherenkanyň we onuň gyzy Valeriýanyň Aşgabatda ýaşaýan jaýy olaryň resmileşdirilen hususy eýçiligini nedi? Gryjdan aktivisti Natalya Shabuns, Galina Kucherenkanyň we onuň gyzynyň zor bilen ekdilenligi barada Birleşen Milletler Guramasynyň Aşgabatdaky edarasyna, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ilçihanasyna jaň edip habar ýetirenligini gurrun berdi. Emma resmiler bilen entek duşup bilmeýänligini de belledi. Galina Kucherenkanyň we onuň gyzynyň nira ekdilenligi we olaryň saklanýan ýeri nämälim galýar. Natalya Shabunyň sözüne göre, Valeriya Kucherenko özüni we ejesini ekitmäge baran adamlar olaryň goňşularynyň haýwanlar barada şikayet edenligini mälim edipdirler. Natalya Shabuns, Galina Kucherenko görkezülen basyşy, onuň haýwanlary gorumak boýunça alyp barýan işleri bilen baglanyşdyrýar we onuň soňky ýyllarda onlarça haýwany ölümden halat edenligini aýdýar. Galina Kucherenko, Türkmenistanyň öýsüz haýwanlaryň häkimetler tarapyndan bagşylarça ýok edilýänligi barada garaşsyz media serişdelerine habar berip geldi. Türkmenistanyň paýtagtyny öýsüz haýwanlary köçede öldürmek we olary awlamak boýunça döwlet guramalarynyň amala aşyrýan guramalaşdyrylan şäherleriniň onlarça barada dürli çeşmelerden habar berilipdi. Şeýle-de, soňky ýyllaryň dowamyny Türkmenistanyň gryjdan aktivistleriniň, olaryň garnaşlarynyň we öz pikirini açyk mälim edýän raýatlaryň ençemesine şol sanly Natalya Shabuns we Galina Kucherenko gysyşlar görkezildi.